Gipleyer Azatlyk Radiosu. Aşamyz hayrly bolsun gaderli dinleýijiler. Şuň 2016-njy ýylyň 20-nji dekabry hepdeniň seýşenbe güni habarlar günneligi gepleşigimize başlaýar. Programmamyzyň esasy bölügine geçmeden odal günüň täzelikleri bilen tanışyp bolan. Olar bilen sizi men Sahra tanışdyrýan. Russiýanyň Daşary işleri ministri Sergey Lavrov we onuň türk kärdeşi Mevlüt Çavuşoğlu Moskwa bilen Ankaranyň Siriýadaky ýagdaýlary çözmek boýunça öz hyzmatdaşlygyny dowam etdirjekdigini aýtdylar. Çavuşoğlu Ankarada Türk polisiýasy tarapyndan Russiýanyň Türkiýedäki ilçisi Andrey Karlov atylyp öldürilenden bir gün soň Lavrov we Iranyň Daşary işleri ministri Mohammed Javad Zarif bilen planlaşdyrylan gepleşikleri geçirmek üçin 20-nji dekabrda Moskwa bardy. Gepleşikleriň dowamyna çykyş eden Çavuşoğlu Rus diplomatynyň öldürilmeginiň arkasyndakylar Moskwa bilen Ankaranyň Siriýa babatdaky hyzmatdaşlygyny bozmak isleýärler, emma Russiýa we Türkiýe öldürilmäni guramalaşdyranlaryň bu maksada ýetmegine ruhsat bermediler diýdi. Lavrov iki ýurduň Siriýa boýunça hyzmatdaşlygy dowam eder diýip, jinaýete destine reaksiýa görkezeni üçin türk häkimetlerine minnetdarlygyny beýan etdi. Şeýlede Lavrov Karlowyň ölümi Siriýadaky ýagdaýlar we terrorçylyga garşy göreş çäreleri babatda Russiýanyň, Türkiýanyň we Iranyň arasyndaky hyzmatdaşlygynyň ähmiýetini nykdydy diýdi. Berliniň polisiýasy 19-njy dekabrda giýişlik adamlar bayramçylyk dawaralaryny belleýän mahaly ýüklownyň Rojdestvo bazaryna sürülmegi netijesinde adından 10 adamyň ölendigini we başga 10 yaralanandygyny aýdýarlar. Terrorçylykly hüjüm ýaly bolup görünýän waka Berliniň Günwatar etrapçasyndaky Kaysar Wilhelm Memorial Kilisesiniň golaýynda ýerleşen iň bir gelim gidimli söwda nokatlarynyň birine amal aşyryldy. Germaniýanyň resmileri ýüklownyň bilgeçligini köpçüligiň üstüne sürülendigini we munyň terrorçylykly hüjüme meňdeýändigini aýtdylar. Polisiýa bazaryň golaýynda ýüklowyň sürüjüsidi aýdylýan bir adamy tutsak etdi. Reuters habar agentligi Germaniýanyň resmilerine salgylanyp beren maglumatynda gürrüň edilýän adamyň Berlindäki bozgunlar öýünde ýaşaýan Pakistanly 23 ýaşly migrantdygyny habar berdi. Polisiýanyň aýtmagyna görä ýüklowdaky asly Polşaly beýleki adam wakanyň bolan ýerinde ölüpdir. Polisiýa ýüklowyň köpçüliginiň üstüne 80 metr çemesi sürülen mahaly bu adamyň ulowy kontrol etmeýändigini aýtdy. Russiýada köpçüligiň pikirini öwrenýän barlyk merkezin geçiren pikir sorulşygyna görä orsiýetleriň diňe iki göterimi Türkmenistany Russiýanyň ynamdar we şowly partnýory hasaplaýar. CA News web saytynyň 20-nji dekabrda beren maglumatyna görä pikir sorulşygyň netijelerinde orsiýetleriň iň az Ukraina, Türkmenistana, Moldova we Gürjistana ynanýandygy ma'lum edilýär. Witsion barlyk merkeziniň orsiýetlerden Russiýanyň garaşsyz döwletleriň arkalaşygy guramasyndaky iň ynamdar partnýoryny soramak boýunça geçiren pikir sorulşygynyň netijelerine görä orsiýetliler Gazagstany we Belarusy Russiýanyň iň esasy partnýorlary hasaplaýarlar. Pikir sorulşygyna gatnaşanlar Gazagstany we Belarusy Russiýanyň dünýä arenasyndaky iň esasy partnýorlary hasaplaýarlar. Bu ýurtlary Ermenistan, Özbekistan, Azerbaýjan we beýleki ýurtlar ýerleýärler diýip barlyk merkeziniň ýaýradan beýanatynda bellenilýär. Pikir sorulşykda rus dilli raýatlaryň hukuklaryny üpçün etmek baradaky kriteriýanyň netijelerine görä Belarus we Gazagystan ýene ilkinji orunlarda ýerleşdirilipdir. Bu kriteriýanyň berja edilişi dogrusynda orsiýetler Ermenistana 13 göterim, Ukraina 6, Kırgızstana, Azerbaýjana, Moldova we Özbekistana 5 göterim, Gürjistana, Täjikistana 4 göterim we Türkmenistana 2 göterim ynanýarlar. İran Airbus kompaniýasy bilen gelinen milliardlarça dollarlyk ulalaşa laýyklykda öňümizde ay 100 uçuryň ilkinjileriniň gelmegine garaşýar diýip Iranyň resmi saýtýary. Iranyň şäheri we ýollary ösürmek ministriniň ornwasary Askar Fahriye Kashan Reuters habar agentligine beren interwýusynda Airbus bilen gepleşikleriň tamamlanandygyny we ulalaşa 20-nji we 21-nji dekabr aralygynda gol goýulmagyna garaşylýandygyny aýtdy. Gün tertibine göre Airbus A321 kısımlı birinci uçurun Birleşen Ştatlaryň prezidentligine saýlanan Donald Trump'ın 21-nji ýanwarda geçiriljek kasam ediş dawarasyndan öň Irana gelmegini araşylýar. Trump Iranyň dawaly ýadro programmasyny jylawlap oňa garşy girdilen sanksiýalary gowşatmak barada geçen ýyl Tehran bilen dünýäniň iň kuwatly 6 döwletiniň arasynda gelinen ýadro ulalaşygyna garşylyk görkezipdi.
Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepliýär Adatlyk radiosy. Habarlar gündeligimizi men Gözel Hudaýberdiýewa dowam etdirýärin. Türkiýanyň we Ortiýadyň resmiýetleri Ortiýadyň Türkiýedäki elçisi Andrei Karlowyň 19 dekabrda Ankarada surat sergisinde atylyp öldürilmegi bilen bagly hadisany derňemegini dowam etdirýärler. Ortiýadyň derňewçiler topary 20 dekabrda Ankara bardy. Türkiýanyň resmiýetleri Karlowy atyp öldüren polisiýa ofiseri Mevlut Mert'in ençeme garyndaşyny tutsak edendigini ma'lum etdi. Media maglumatlaryna görä Ortiýadyň elçisi Karlov Ankarada modern sungat merkezinde Ortiýa türkleriň gözi bilen atly fotoserginiň açylyş dabarasynda çykyş eden wagtynda atylyp öldürildi. O da çan hüjümçi Arapça bu Siriýa üçin jogapdyr diýip gyýgyryp oda çypdyr. Şol hüjümüň netijesinde ýene 3 adamyň yaralananlygy, hüjümçiniň polisiýa tarapyndan atylyp öldürilenligi habar berilipdi. Ortiýadyň Daşary işler ministrligi bu hüjüme terrorçuluk akty hökmünde seredýänligini oglan etdi. Adatlyk radio Ankaradaky bu hüjümüň şahidi bolan Gürgistanyň Türkiýedäki elçisi Ibrahim Junusow bilen söhbetde şolup ýagdaýyň jekmejekleri barada gurrun bermegi sorady. Özbekistan'dan elçisi men Karlov 201 köz süleş turganmyz janaşylyk. Men Özbekistanyň elçisi bu jenap Karlov 3 bolup gepleşip durduk. Karlova söz berdiler. Biz tribunanyň goloýunda durduk. Biziň ýanymyzda bir ýigit ýördi. Men ol howpsuzlyk gullugundan döretdim. Emma Karlowyň çykyş edip başlanyny 2 minut geçmänke o da açyldy. O katan adam Allahu ekber dep gyýgyrdy we hemme aşak garap ýerde ýatmagy buyurdy. Kimdir biri gyýgyrypdy. Kimisi ýere ýatmagy çagyrypdy. Biz goloýda ilçiden 3-4 metr aralykdadyk. Biziň ählimiz ýere ýatdyk. Adamlar iki ýanylgyş başladylar. Hüjümçi bolsa biziň gymyllaman ýatmagymyzy talap edip gyýgyrdy. Soň ýene o katyşyk başlandy. Biz daşary çykyp ýetişdik. Bizden soň adamlary jaýyň daşyna goýbermediler. Adam dağa ata başlaşdy. Men biz eşke çykkanга ýetişip galdyk da. Öz tebitingizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň line hasabymyza ýazyň. Telefon goşmak belgisi 420 773 797 383. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlilikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Biziň line hasabymyza goşulyň. Telefon goşmak belgisi 420 773 797 383. ID Adatlyk. Gepliýär Adatlyk radiosy. Hormatly dinleyijiler, efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Türkmenistan Iranyň 2 milliard dollarlyk gaz bergisiniň bardygyny aýdýar. Şu maglumat bilen gepleşiklerimizi dowam etdirýäris. Türkmenistan 2012-nji ýylda Irany girdilen halkara sanksiýalaryndan bäri bu ýurda aktyryn türkmen gazy üçin 2 milliard dollar bergisiniň saklanyp galýanlygyny öňe sürýär. Iranyň Frans habar agentligi ýurdun atlandyrylmazlygyny soran bir resmiýetiniň egerde Türkmenistan gyş döwri Iran aktyrýan gazyny toktatmak haýbatyny dowam etdirse, Tehran Aşgabat bilen gaz alalaşygyny ýatyrar diýen sözlerini getirdi. Iran resmisi Türkmenistanyň Irana garşy gaz bergisi boýunça nähilidir bir şikayaty bolsa, Aşgabada halkara suduny ýüz tutmagy maslahat berdi. Mundan ozal Iranyň Newit ministrliginiň ornasary Amir Hüseyin Zamaniýa awgust aýynda Trend habar gullugyna beren interwýusynda Iranyň Türkmenistana gaz bergisiniň 2 milliard dollary ýetýän bolmagynyň mümkinligini aýdypdy. Zamaniýa gaz bergisiniň 600 milyon 1,5 milliard dollar aralygynda bolmagynyň ehtimallygyny, emma anyk mukdaryň türkmen resmiýetleri bilen gepleşiklerden soň kesgitlenjekdigini nygytapdy. Ol biz türkmen resmiýetleri bilen näçe we nähili görnüşdäki gazyň aktyryljakdygyny maslahat edip, degişli hasaplary çykarmaly diýip sözüne goşdy.
Bu aralıkta oktyabr ayında İran'ın Milli Gaz Kampanyasının dolandırıcı direktörü Hamideza Areki Tehran'ın Aşkabada bunun beylek Türkmen gazyna mätäçlik duymayanlygyny ma'lum edenligini aýdypdy. Soňky 10 ýyllyklaryň dowamynda Türkmenistan esasan goňşy Iranyň demirgaz sebitlerini aktaryan gazyny ençemegedek kesipdi. Aşgabat 2007-nji we 2009-njy ýyllarda gyş mewsimi döwri baha we bergi alalaşyklar sebäpli gazyň eksportyny kesenden soň Tehran ýurduň içinden demirgazga çenli ulayan İGAT 11 geçirjisini gurmak planını kesgitläpdi. Yeri gelinne ýatlasak, şu ýylyň başynda Russiýanyň Gazprom kompaniyasy Türkmen gazyny almagy bes edýänligini yglan edenden soň, häzir Türkmenistan diňe Hytaý we Iran ugrulary boýunça gazyny eksport edýär. Gali berse-de, neftin we gazyň halkara bazarlaryndaky bahalarynyň peselmegi netijesinde aglaba energiýa serişdeleriniň eksportyna daýanýan Türkmenistan dürli ykdysady şol sanly aýlyklaryň gejikdirilmegi, ady karitlarynyň defisiti we bahalaryň galmagy Türkmen manadanyň gara bazardaky hümmetiniň peselmegi ýaly noksanlyklar bilen yüzbe-yüz bolup başlady. Energiýa howpsuzlygy boýunça bilermen John Roberts, hut ýokurky ýagdaýlar sebäpli Türkmenistanyň häzir gaz algysy meselesini gozgoýanlygyny aýdýar. The Turkmens are in a very bad way. Häzir Türkmenistanyň ykdysady ýagdaýy gaty yaramaz. Türkmen häkimetleri anyk sanlary bermeýärler. Emma Halkara Valyuta Fondunyň maglumatyna görä, Türkmenistany 2014-nji ýylda energiýa eksportyndan $20 milliard goly maliýe gelen bolsa, 2016-njy ýylda munyň 10 milliarda ýetjekdigi hem gumany. Bu diňe 2 ýylyň içinde ýurdun girdejisiniň 50% kemelenligini görkezýär. Bu da olaryň esasy girdeji çeşmesi bolup durýar. In just 2 years, in their main source of income. Türkmen resmileri ýokurky ýagdaýlar boýunça häzirlikçe hiç hili beýanat bilen çykyş etmeýärler. 2013-njy ýylyň marty bilen 2016-njy ýylyň marty aralygynda Iran 9 milliard kubmetr türkmen gazyny eksport etdi. Bu ozalky ýyllar bilen deňeşdirilenine 2 hisse dagy ýokarydyr. Emma şu ýylyň 1-nji ýarmynda türkmen gazynyň importy geçen ýylyň degişli döwür bilen deňeşdirilenine 25% pese gaçdy. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepliyer Azatlyk Radiosu habarlar gündeligimizi men Gözel Hudaýberdiýewa dowam etdirýärin. Türkmenistanda daýhanlaryň şu ýyl tapşyran paxta hasyly üçin alan girdejisiniň geçen ýylkysyndan has az bolanlygy barada welaýetlerden gowşan maglumatlarda aýdylýar. Şu gün hususanda Daşoğuz welaýatynyň daýhan birleşikleriniň käbirinde daýhanlaryň paxtadan alan girdejisiniň geçen ýylkysyndan umumy hasapdan 2 seçemesi az bolanlygy habar berilýär. Azatlyk Radiosynyň Daşoğuzly söhbetdeşleriniň biri munyň sebäbini şeýle düşündirdi. Şol pensiyon fondu üçin daýhan birleşiginiň saklayan tutumy ozalky 6%-dan 9,5%-a çenli artypdyr. Şeýle-de dökün we suw üçin saklanýan tutumyň 17% çemesi gymmatlamagy daýhanlaryň girdejisiniň azalmagyna sebäp boldy. Daşoğuzly söhbetdeşlerimiziň ýene biriniň aýtmagyna görä, geçen ýyl 1 hektar ýerden 3,9 tonna paxta tapşyran daýhanlar şonda 5.000 manat girdeji alan bolsa, şu ýyl agdalan möçberdäki ýerden alynan girdejiniň möçberi tehnika dökün üçin we beýleki tutumlar saklanyp galyndan soň käbir halatlarda 1.600 manatdan aşmandyr. Türkmen hökümeti öňünden resmi taýdan ketgitlenen möçberdäki 1.050.000 tonna paxtanyň ýurdun owuz ähmetkeşleri tarapyndan döwlet harmanlaryna doly mukdarda tapşyrylanlygyny oktyabr aýynda yglan eden hem bolsa, daýhanlar tapşyrylan paxtasy üçin özleri bilen doly hasaplaşylmanlygyny şondan beri ençimegedek Azatlyk Radiosyna gurrun berdiler. Üstesine şunlar Daşoğuz welaýatynda daýhanlar bilen hasaplaşyk banklaryň plastik kartlaryna geçirilýär.
Käbir maglumatlarda owuz ähmetkeşleriniň plastik kartyny açmagy mejbur edilýänligi aýdylýar. Habar berilişine görä kart açdyrmak üçin daýhanlar 50 manat çemesinde çykdyjy çekerler. Şol wagtda käbir halatlarda açylan kartlara pul geçirilmeýär. Üstesine yerli ýaşaýjylaryň Azatlyk radiosyna gurrun bermegine görä plastik kartlardaky puly naklaşdyrmak üçin zerur bankomatlar owullarda bolman esasan etrap merkezlerinde yerleşýärler. Ol ýerde de pul köplenç bolmaýar bolan ýagdaýynda da uly nowatlar döreýär diýip vilayet ýaşaýjylary gurrun berýärler. Şeýle ýagdaýda yerli ýaşaýjylaryň özü çaçykalga tapýanlygyny, hopsuzlygy sebäpli adynyň efirde tutulmagyny islemedik. Daşugyň ýaşaýjysy Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Şu gün adamlar bank işgärlerine 20-30 manat para berip, şeýlede gizlen kod maglumatlaryny aýdyp öz kartlaryny goýup gaýdarlar. Bankomata pul gelende puly naklaşdyryp goýarýaly. Sebäbi adamlar çäkli görnüşde pul çekmek üçin ençe mesahatlap nowata durmagyň ýerine şeýitmegi has amatly görýärler diýip Azatlyk radiosynyň söhbetdeşi gurrun berdi. Türkmenistanda döwlet idaralarynda işleýänleriň aýlyklary bank kartlaryna geçirilýär. Üstesine soňky aýlarda pensiýalaryň, stipendiýalaryň we beýleki tölekleriň hem banklaryň plastik kartlaryna geçirilmegi boýunça tutuş ýurt derejesinde iş geçirilýär. Emma ýurtda plastik kartlar bilen tölemek üçin mümkinçilik ören çäkli bolmagynda galýar we esasan paýtagtyň käbir ýerleri bilen çäklenilýär. Puly naklaşdyrýan gurallaryň ençemesi paýtagtda hem işlemeýär. İşleýän bankomatlarda pul serişdeleriniň bolan wagtynda uly nowatlar emele gelýär. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosu. Men Aras Perwiş, biz programmamyzy dowam etdirýäris. Germaniýanyň kansleri Angela Merkel ýok ulagynyň ýokary tiýirlik bilen Berliне Christmas bazarynaky adamlaryň üstüne sürilip, 12 adamyň öldürilmeginiň terroristik hüjümdigine özüniň ynanýandygyny aýdýar. Biziň entek doly bilmeýän zatlarymyz köp. Ýöne häzirki ýagdaýlardan jen tutulsa, bu terroristik hüjüm diýen pikirden ugralmaly diýip 20-nji dekabrda Merkel aýtdy. Merkel muny eden adamyň bizden gora we pena sorap gelen adamdygy tasdiklansa, bu biziň üçin ýurtmagy az kyn ýagdaý bolar diýdi. Polisiýanyň maglumatyna görä bu işin terroristik hüjüm bolmagy ähtimal. Hüjümüň bolan ýeri German paýtagtynyň Gunmatar etrapçasyna Kaiser Wilhelm Memorial Kilisesining golaýynda ýerleşýän Berliniň iň märekeli sewda nokatlarynyň biri. Germaniýanyň resmileri ýok ulagynyň bir kastan märekeniň üstüne sürlendigini we munyň terrorçylykly hüjüme meňzeýändigini aýdýarlar. Polisiýa bazaryň golaýyna ýok ulagynyň sürüjisi diýilýän bir adamy ele salypdyr. Reuters habar agentligining Germaniýanyň howpsuzlyk gullagynyň bir işgärine salgylanyp bildirmegine görä, hüjümi amala aşyran Berlinne bosgunlar üçin göz öňünde tutulan ýatakhanalaryň birine ýaşaýan 23 ýaşly Pakistanly migrant. Ýok ulagynyňky asly Polşaly ikinji adam lokmanlaryň halat etmek üçin eden tagallalary netije bermän wakanyň bolan ýerine ölüpdir. Ýöne polisiýanyň aýtmagyna görä ulagy 80 metre golaý märekeniň üçine süren bu adam däl. Habar gullugy DPA tutulan adamyň Germaniýa öten ýyl gelendigini habar berdi. Polşanyň TV N24 telekanaly hüjümde olanlan diýilip guman edilýän ýok ulagynyň Polşanyň bir transport kompaniýasyna degişledigini aýtdy. Kompaniýanyň eýesiniň media aýtmagyna görä ulagyň sürüjüsinden düýün öýleden bäri habar ýok. Ol edilýän jaňlara jogap bermeýär. Germaniýanyň polisiýasy ýok ulagy ogurlanypdyr diýen pikirden oguralýar. Bolan waka ozal bayramçylyk dawarasyna şular ýaly hüjümde 86 adamyň öldürilen ýurdu bolan Fransiýada tutuş Christmas bazarlaryna howpsuzlyk çäreleriniň güýçlendirilmegine getirdi. Aktam terroristik hüjüme meňzeýän wakany ýalgaryp aýylgan hadise biziň ýaşaýyş usulumyzy nişana alany meňzeýär diýdi. Birleşen Ştatlaryň saýlanan prezidenti Donald Trump bolsa hiç bir subutnama salgylanman islamçy terrorist ýazgardy. Ol islam döwleti we beýleki islamçy terroristler global jihadyň bir bölegi hökmünde hristiýanlary öz ýurtlaryna we ibadathanalaryna dewamly gyrýarlar diýdi.
Bu teröristler we olaryň regional hem bütün dünya ulgamy yer ýüzünden ýok edilmeli. Biz bu missiýany azatlygy söýýän ähli ýaranlarymyz bilen birlikde ýerine ýetirir diýip Trump aýtdy. Berlin hüjümüniň terroristik hüjümdigi subut bolan halatyna onu ol 6 ay içemesi bäri Germaniýada Islam döwletinden ilham alynıp amala aşyrylan 3-nji terroristik waka bolýar. Christmas bazarlary Germaniýada kadymy däbeýe. Onuň taryhy orta asyrlara baryp ýetýär. Ýöne soňky wagtlarda bu bazarlar Christmas'tan öňkü hepdelerde adamlaryň üýşüşip kızgın şerap we ýeňil nahar edinýän ýerlerine urildi. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günnelik gepleşigimizi dowam etdirýäs. Ana uny geçirilen ministrler kabinetiniň mejlisinde Türkmenistanyň prezidenti ýurdun milli telewizionsynyň işine nägililik bildirdi. Şonu Berdimuhammedow wezipe borçlaryny göwnüje ýerine ýetirmän teleýaýlymlarda bayramçylyk konsertleriniň talabalaýyk görkezilmegini üpçün etmänligi üçin diýip ministrler kabinetiniň başlygynyň ornwasary Gülşat Mämmedowa Sahyewna, medeniýet ministri Annegelle Garajaýew hemde telewiziniýa radio gepleşikler ve kinematografiya baradaky döwlet komitetiniň başlygy Maksat Altaýew Ataýewiçe käýinç yglan etdi. Türkmen lideri ýurdun döwlet telewizionsynyň işini wagtal tanqid edýär. Emma ýurtdan gelip goşan maglumatlarda ýurtdaky tele radio gepleşikleriniň hiliniň gowulanmaýandygy aýdylýar. Bu barada Mary welaýatynyň Bayramaly şäherinden özüni Gül Sultan diýip tanıştyran öý hojalykçy Zenan Türkmenistana habarçymyz Sultan Açylywa gurrun berdi. Türkmen telewizionsynyň programmalarynyň işleşinden döwlet ýolbaşçysy ýygyderli näradyçylyk bildirip, degişli ýolbaşçylara käýinçler berýär, ýa bolmasa telewizionsynyň ýolbaşçylaryny çalyşyp durýar. Biziň Türkmen telewizionsynyň alyp barýan gepleşiklerinde ütgeşme barmy? Hiç kili ütgeşme ýok biziň telewizionyamyzda. Galan wagty göremizok, biziň ýaşulyň ýygnaklaryny sypdyrman görýär. Galan dadyna göremizok. Görür ýaly bir kili bir gaýtalan ýandat gaýtalan durda. Indi ha watan telegepleşigi 5 gelek görkezilýär. Şu bir zat gaýtalanýar. Halkyň gyzyklanmaýandygynyň sebäbini başga nämede görýäňiz? Ha 7 san programma bar. Sport programmasy, aşgabat programmasy, Türkmenowat, ýaşlar, miras. Şunda halk nämeden närazy bolýar? Şu telewizionyada öňkü berilýän oýunlar ýok, kinolar ýok. Ýöne gepleşik. Adamlar öňem gepleşiklerini ýa-da. Adamlara ruhy golty gerek. Görkezmeli go kinolar, dokumentalny. Geçen şahirlerimiz, geçen artistlerimiz barady, bagşylarymyz barady. Şo zatlar köprek goý berseler, ana bize ýetmeýän zat şolar. Şolar ýatdan çykyp barýar gitdigiçe. Ýöne gepleşik adamlar ýa-da diýär. Önde gepleşikden daşaryn haşy Türkmenowatynda, ýa-ni ýaşlyk programmasynda ýygyderli aýdym taýlaryň berilýär. Şu häzirki berilýän aýdym taýlar ilaty kanagatlandyrýarmy? Kanagatlandyran ok häzirki berilýän aýdym taýlar. Hiç many ýok aýdymlarda. Ýöne goý bermelise şu goý berip otyrlar. Ýöne bir goý berilenem 70 gerek gaýtalýarlar. Ulukly gün. Gijeti bilen gaýtalýarlar şonu. Bir de dünýäň täzelikleri gerek. Dünýäde bolýan zatlar görkezseler, täsinlikleri, ana şu zatlar köpelseler de. Häzirki döwürde kinoteatrlara ýa bolmasa teatrlara baryp spektakllar görülen ok diýilýär. Adamlar näme bilen wagtlaryny geçirýärler? Adamlar näme wagtyny geçirýär? Çağalar şu telefon oýnak geçirýär. Uly ýaşly adamlarym ertiň aladasyny edýärler. Nädip eklenmeli, nädip ertiň näme tapmaly, erti çağasyna näme ýdirmeli, näme hereket etmeli. Ana şu pikirde kellelerini sallap otyrlar. Kimiň ýanyna barsaň şu bir problema gaýtalanýar. Orsun programmalaryny, Türkün programmalaryny görýär diýen adamlar bolýar. Näme üçin daşary ýurdun programmalary halky gyzyklandyrýar. Esasen şu Türk ort programmalary gyzyklandyrýar adamlar. Gödetimi giňe. Seyretmene zat var. Gyzyklanır ýaly zat görkezýärler. Bize de şolar ýaly açaçanlyk aýdyp durulan bolsa, bize de şu kanallar ýaly gowdatlar berip duran bolsa, biz hem seyrederdik. Halkam seyreder şoňa. Keselli bar edene türklerde keselleri haýsy nemelen ýörgünli, otlan ýörgünli digini aýdýarlar, görkezýärler. Ya kinolary we seriallary. Orslarda da dünýäň gözüň täzeliklerini berip dur. Gözetimiz giňäp dünýäde näme bolup durýan zatlary seyredýäs. Hakyky zatlar aýdýarlar da. Yalan ýaşyryk zat ýok.
Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günelük gepleşigimizde men Sahra dowam etdirýän. Aşgabatda velayet belgili ulaglara garşy görülýän çäreleriň gaýtadan güýçlenendiği habar berilýär. Maglumata görä şunlar velayetlerden Aşgabada gelýän ulaglar paýtagtyň golaýyndaky postlarda saklanýar we ulag sürjülerinden şäheriň daşyndan aýlyk berip geçirilýän ýollar arkaly çoğunly şäherçesiniň demiradygynaky ýürüýte avtodurolga gitmek talap edilýär. Aşgabadyň ýaşaýjysy synçy we ýadyjy Amanmurat Bugaýew soňky aýlarda velayet belgili ulaglaryň Aşgabada girmegine seýrek ýagdaýda ruhsat berilendigine, emma bu çäräniň gaýtadan ýatyrlandygyny aýdýar. Bu barada biz synçy we ýadyjy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeş boldyk. Vilayetten gelýän ulaglara gözülüp bir ağzı tänne soňky ýarym aýda diýen ýaly kefelip diýip, hatda şu vilayetten özüniň sırkıl sökülini Aşgabady paýtagta alyp gelýän awtomobiller maşinalaryny taklap, köçüýol hereketine gözülüp edýän polisiýa işgärlerini ýagdaýyny düşündirenlerini olaryň bolýa esas köçelerde görünmejek bolup ruhsat edýärler ýa bolmasa vilayetlerden paýtagta gelýän uly ýollaryň uğruna ýa paýtagta girilýän ýerdäki postlarda awtomobilleri saklamak belli kullu azalypdy. Diňe köçüýol hereketiniň düzgünlüği bolan ýagdaýyny olar saklanýardyny. Soňky bir hepde onuny bolan şolaryň saklanmagyna ýekerat ýeterlik, şolaryň awtologynyň nomeri, vilayet nomeri bolsa şu şolam awtolog saklamagy hem-de onu şähere girmen ýerine urunmagy talap etmäge degişdi. Amanmurada indi soňky günlerde velayet belgili ulaglara garşy görülýän çärelerin güýçlenmegine sebäp bolan zat barmy? Ýagny sebäp barada bir maglumat berilýärmi? Bu çäräniň ýene-de gaýtadan güýçlenmegi barada. Şeýle sebäp ýer ortalaryna hiç ýerli düşündirilen ok, metodda da düşündiriş berilen ok, ýa bolmasa bir radio, telewizionyada da bu hakynda gurrun edilen ýa-da vilayetten gelýän awtologlary saklayan polisiýa işgärlerin bu wagtda düşündiriş beren oklar, hatda vilayetten gelýän awtologlaryň käbil kızmarak sürjüleri köçede ýa-da şähere girecek ýerini özüni saklan polisiýa işgärine sen näme üçin men sakladyň? Men maşynym Türkmenistany değişdi dälmi? ýa men Türkmenistanyň raýaty dälmi diýip kızmarak soraw berýärler de köçüýol hereketine gözülüp edýän gullugyň polisiýa işgärleri anyk jogap berip bilen oklar diňe diýdim zorluk bilen saňa aýdyrylmy? Maşynyň ýerine gurýar, häzir maşynyny ýerinden alyp nomerini aýryp onu köçüýol hereketi gullugynyň ýörüýte meýdan satyn eltip awtologyň şu ýerde goýar, tölemel jerimen tölenden soňra gidersiň diýip diýdim zorluk bilen haýwadat gelýär. Görkezilýän resmi kaglam ýok, aýdylýan, bilen aýdylýan resmi düşünürşüm ýok. Ýöne bir zat çakatma bolýar, soňky aýlarda ýetirilýän hökümet maslahatlaryny çöl hereketine gözülüp güýçlendirmek hakynda iň ýokary derejede görkezme berilýän, şo görkezmäni amal etmek üçin degişli ministrlikler, departamentler öz işlerlerini edýän talabyny güýçlendiren bolsa gerek. Başga resmi düşündiriş ýok. Amanmurada bu ýagdaý ýaşaýjylary ýa-da gadanç etmek üçin taksiçilik bilen meşgullanýan sürüjülere nähil täsir ýetirýär? Bir odaly bilen ýaşaýjylara ýurt raýatlaryna elbet täsir ýetirýär. Sebäbi odal aýdany daşawdan ýa-da neftdan taksili aýdan ýolçy özüniň adat töleýän ýol kireýini tölenden soňra onu alyp gaýdan awtolog ýa-ni taksi diýen adresine diýen zaýynyň gapatyna getirip düşürýärdi. Inni şo ýagda ýok bolar. Şäheriň başyndan aýly ulen gelýän ýollar bilen Soğolly şäherçesiniň demirgazynyňky ýörüýte durolga barýarlar, hem de şo ýerde ýolçy bilen haklaşýarlar, hasaplaşýarlar. Ondan ýolçy täzeden taksi tutup Aşgabat şäherine özüniň barjak ýerine gaýtmaly bolýar. Bir adamyň ýolçy ýene de goşmasy 20 manat zetmäge ýetdi. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Azatlyk Radiosunyň rus dilindäki web sahypasy işläp başlady. Biziň maglumatlarymyzy indi rus dilinde rus.azatxabar.com salgy bilen internetde tapyp bilersiňiz. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com.
Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen habarlar günnälik gepleşigimizi geçirip otarýar. Saatlar hareket etmeden soň programmamyzy gaýtadan ýazgyda dinläp bilersiňiz.